Suile Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem anil cenne. Peygamberimiz aleyhisselamdan cennetden soralypdyr. Ya Resulullah, keyfe hiye diýipdir. Cennet näce bolýar ya Resulullah? Peygamber aýtdy diýe, Men yedhulul cennete yahya la yamut. Bir adam cennete girse, diri hergiz öljek diýipdir. Bir adam cennete girse, yahya la yamut. Diri boljak, öljek däl. Ve yen'amu hatta la yebes. Şeýle bir nygmatda boljak. Hiç wagtda oňa kynçylyk, narahaty ýetjek däl. La tebla siýabuhu. Egin-başy hiç wagtda köneljek däl. Ve la yefna şebabuhu. Jawanlygy hiç wagtda aýryljak däl. Kile ya Resulallah, keyfe benauha? Sahtymallar näce diýdi. Jawan boljak, Köneň köneljekkä, jawalynyň aýryljakkä, hemişe nygmatda boljak, hemişe diri boljak. Ýa Resulallah, keýfe benauha? Sahtaman haýy jennet näce diýdi. Jennetde şol asmanlarda öýler Hudaý Teala salyp goýupdyr, baglar salyp goýupdyr, sahtamanlar näce? Labinatun min fidda. Onda tesewwür etjek zadyň özi. Bir heşt, bir kerbiçi gyzyldan, kümüşden diýdi. We labinatun min zahab. Bir kerbiçi de näme? Gyzyldan diýdi. Sahtyman şeýle çykaryljak, gyzyl-kümüş, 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 ulukan, ulukan gasyrlar, sen hesap et, nägadar owadan bolmaly şol. Ondan soňra, ondan melatuha miskun azfar. Onuň malaty ki şo tada siman biz şuny doňdurýas. Malaty beter bir hoşbu, muşk boljak. We hasbauha al-lu'lu wal yaqut hem derýaň kenarlarynda, ýoluň kenarlarynda Tamam şeýle daşlar zatlar pytrap ýatyr, olar näme boljak? Ýakut we merjan boljak. We turabuha zaferan, jennetiň gumda diýýär, zaferan boljak. Zaferan nägadar hoşboý zat. Şeýle bir nygmat musulman dogan Allah taala şeýle taýýarlap goýupdyr. Inne fil jenneti pygamberimiz aýtýar, jennetde bir däne la umadan min ýakut. Ýakutdan bir sütun boljak. Ulukan sütun boljak. Osam şoň depesinde otaklary boljak zeberjetden diýipdir. Osam şonuň üçin boljak. Leha abwabu mufattaha. Şol otaklaryň gapylary açyk boljak. Tudiu kema yudiul kawkabud durri. Eýni bir darahşan ýyldyzyň nurany bolşy ýalak, şon ýalak şol nur seçip durjak diýip. Kile men yeskuneha ya nebiyallah. O onda kim ýaşamaly diýipdirler. Ýa Resulallah, şu şeýle bir jaýlar, ulukan bir däne sütun. Nämeden boldy? Ýakutdan. Depesinde porum-porum otak, otak bar. We şu porum bir nurany ýer, nurany ýer. Şonda kim ýaşajak? Onda aýtdy diýä, el mutahabbuna fillah. Has Allah razy bolsun diýip muhabbet etýärler. Gadym zamanda musulmanlary Palan taýfadan diýip tanyýan barlarmyşdyr. Men entum kim bolýarsyňyz? Nahnul muslimun. Biz musulman. İrana gelipdirler sahabalar, Ruma gelipdirler, jihatdan üçin gelipdirler, dawat tebliğden üçin gelipdirler. Men entum kim bolýarsyňyz? Nahnul muslimun. Biz musulman diýip. Şoň üçin Ömer Arabi de bar, Selman Farsi de bar, Belal Habeşi de bar, Sohib Rumi de bar. Her gaýdy her bir gaýdy bir milletden millet bilen millet bilen tanylmarmyş musulmanlar, gadym musulmanlar. Gadym musulmanlar Şu musulmançylyk bilen tanalýarmyş. Kim kim ýa Resulallah siz jennetde boljak? El mutahabbuna fillah. Has Allah razy bolsun diýip muhabbet etýärler. Başga maksat ýok. Başga garaz ýok. Porum-porum taýfalardan üýşüpdirler. Her bir ýerden üýşüpdirler. Maksady fakat Allah Taalanyň razylygy. Wal mutajis wal mutajil wal mutajalisuna fillah. Fakat Allah razy bolsun diýip oturyşýarlar. Wal mutabadiluna fillah. Fakat Allah razy bolsun diýip bir-birine bagşaşo, ihsano, niki etýärler diýdi. Ibn Abbas radıyallahu anhuma diýipdir. Leysa fid dunya mimma fil cenneti illa asma diýip. Cennet cennetde sen guş bar diýýäň, hur gyz bar diýýäň, nygmat bar diýýäň, alma bar diýýäň, portakal bar diýýäň, bag bar diýýäň, süýt bar diýýäň, bal bar diýýäň, zat ady bar diýipdir-de. Talybat at diýen, o tädäki nygmat, o täde başga bir zat. Pygamberimiz aýtýar, inneke letenzuru ila tayr we lahmi tayrin mimma yeştehun gelýär Kuranda. Guşuň halan guşuň etini berjekler diýipdir jennetde. Şol busanyň içinde halan guşlar uçup gezip ýärler. We inne inneke letenzuru ila tayri fil jenne. Sen jennetde bir guşy gözlärsiň diýär. Hokar geçip barýar. Ördek geçip barýar. Gaz geçip barýar. Barak geçip barýar. Käkilik geçip barýar. Horoz geçip barýar. Otagyň mäkiýany geçip barýar. Porum-porum guşlar geçip barýar. Sen hem hewas etýäň. Feýehirru beýne ýedeyke meşwiýen diýipdir pygamberimiz. Şo dogruja seň öňüňe gelip, kebap bolup şeýle diýe ýazylyp goýjak. Adam ynsan şony iýjek, Iýip-de süňklerini zatlaryny çykaryp kenarda goýjak. Allah Taalanyň emrine ýamaşjadan uç bolup diýe, guş bolup diýe, uçup gitjek diýdi. Hazreti Jabir radıyallahu anh aýtýar, Lemma dakhala ahlul cenneti el cenne. Wagty ki ahli cennet cennete girerlerine. Allah tebarek we taala aýtjak diýä, A'tikum hayra men hada. Mundan bir gawrak zatda bereýin size. Bu nygmatlar kezaýynda. Mundan başga gawrak zat bereýin? Ýa Allah, mundan gawy zat näme bar? Onda ryzaýy diýip aýtýar Allah taala. Men öz razylygymy berjek. Men şeýle bir razy boljak, öwrüläp sizden men Allah narazy boljak diýdi. Rawi riwayat etýär, Ala uhbirukum bi asfali ahlil jenne. Men size diýär, jennetiň iň ki eteki derejesini aýdaýmy diýipdir. Hazreti Umar radıyallahu anh ogly, Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma diýär, jennetiň iň ki eteki jennetiň men ýagdaýyny aýdaýyn diýipdir. Aýt onda näme? Rajulun yadkhulu min babil jenne. Cehennemde ýanyp, ýanyp, ýanyp çykan adamyň birisi. Günäkärmişdik. Imanly bolup gitipdir ýöne. Sogaba bolupdyr, günäkär bolupdyr. Iman tawhidi, etigady, kyýamata, jennete, cehenneme barabarmyşdyk. Günälerdir cehenneme oklanypdyr. Şonda ahyrda gelip girjek, Yedhulu min babil jenne, jennete girip giren şo, feyetelakkahu gulmanuhu. Öňünden gulamlar da atlar, tamam çykjak diýdi, çykjak diýdi, biziň başlygymyz geldi, biziň başlygymyz geldi diýip. Feyekulu merhaben biken ya seyyide. Ya seyyidina, ey biziň başlygymyz, hoş geldiň, hoş geldiň, tamam diýe ýoluň iki gapdalyna diýe, muňa sep durup diýe, hoş geldiň diýip aýtjak diýdi. Kad ana lek en ta'u, wagty boldy sen gelmekden, hoş geldiň, hoş geldiň diýip diýe, Öňünden çykjak dedi. Ondan soňra fetemudde lehu ez-zarabi 40 sene. 40 ýyllyk ýol mygdarça şeýle haly ýazyljak diýýär. Jennetiň gapysyndan girip durun şeýle haly ýazylýar. Aňyrsy bärsi ýok. Summa ýenduru an ýeminihi. Şonda şeýle sagyny gözlejek. Hol bag. Tamam teneler gyzyldan bag. Baglar boljak gyzyldan, baglar boljak kümüşden. Akar akyp barýar, süýt akyp barýar, bal akyp barýar, sap sada suw akyp barýar, arak, şerap akyp barýar, o tada owadan-owadan jaýlar, owadan-owadan abşarlar, halan guşlaň, owadan-owadan zenanalar, we an şimalihi soruny gözlejek, feýeral jenan, tamam şu bag-bossanlyklary görjek, feýekulu, limen me hahuna, şu sasy kimiňki diýip aýtjak diýýär. Olar aýtjak diýýär, leke, seniň üçin, seňki da diýip aýtjak. Şu duranlaryň hemmesi meňkimi? Onda hawa, seňki diýip aýdyljak. Ta ki şondan öwräk barjak. Ondan soň rufiat lehu yaqutu hamra. Gyzyl ýakut, ýaşyl ýakut muňa ok öňünden şuňa barahym. Göterilip, leha seb'une şi'ben. 70 däne derre, 70 däne şu forum bir owadan owadan ýaýlykla ýaýlykla boljak. Fi kulli şi'bin seb'une gurfa. Her bir ýaýlykda, her bir derre gapdalda 70 däne otagy boljak. Fi kulli gurfatin seb'une baban. Her gurfada-da 70 däne gapy boljak. Oňa aýdyljak şeýle, Kuran okydy we gidiber. Okyşy okyda git. Okyp gitjek, gitjek.